Bu videomda size Türkiýe Döwletine ikamet ýa-da turistlik wiza, muntu wiza bilen gelen ildeşlerimizin durumları näle boljaklygy hakynda gysgaça video taýýanladym. Mähriban ildeşlerim, gadyrdan dostlar, doganlar, mundan beýlek Türkiýe Döwletine ýagny 1 aýlyk wiza bilen gelseňiz, okuwa registrasiýa edip, Wagtlaýyn Ýaşama Rugsady almaňyza we şol okuwda da bilim almaňyza kömekçi bolup bilýäs. Egerde şu wagta çenli Türkiýe Döwletine turistlik wiza, muntu wiza, ikamet wiza bilen gelip bir sapar başvuru yapıp bazı sebeplerden dolayı atkaz alan ildeşlerimize de eger wizasynyň wagty maksimum 7-nji aýyň 5-ne çelli bar bolsa size ynamly şekilde Türkiýe Döwletine galmany ve bilim almany, ilm ve bilimiň adresi alazyň danışmanlyk hökmani suratda kömekçi bolar. Senem şu wagtdan dogry saýlawyň seç ve geleceğini alazyň danışmanlyk bilen gur. Alazyň Consulting.